Azerbaycan Eýranyň üstünden türkmen gazyny satyn almagy besetdi. Baku türkmen gazyny satyn almagy besedýär diýip Natural Gas World neşri 6-njy noýabrda habar berdi. Mundan ozal Azerbaycan swap ulalyşy esasyny Eýranyň üstünden türkmen gazyny import edýärdi. Bakuň türkmen gazyndan ýüz öwürmeginiň sebäpleri barada Türkmenistanyň, Eýranyň ýa-da Azerbayjanyň döwlet medeniýetyne geňişleýin maglumat berilmeýär. Evraziyanet.org neşri 8-nji noýabrda çap eden makalasyny Azerbayjanyň Eýranyň üstünden satyn alýan türkmen gazyny degişli maglumatlary degip geçdi. Soňky ýyllarda Azerbayjan öz önümçiliginiň hemde Gruziýa eksport edilmeli gazyň üstüne ýetirmek üçin Eýranyň üstünden türkmen gazyny satyn alýardy. Gruziýanyň şu ýyl Azerbayjandan 2,7 milliard kub metr gaz satyn almagyny garaşlýar diýip Evraziyanet ýazýar. Azerbayjanyň Sokar kompaniýasynyň medeniýet wekili Ibrahim Ahmadow neşre beren gurrungyny öz kompaniýasynyň Eýranyň üstünden gaz satyn almagy besedenligini gurrun berip, munyň sebäbini Azerbayjanyň içerki ýanygyş önümçiliginiň ýokarlanmagy bilen düşündirdi. Biz import edilýän gazyň agrymly bölegi bilen tomuz aýlaryna gaz saklawhanalarymyzyň üstüni doldurup, onu soňra gyş aýlaryna talap artanyna daşaryk eksport edýärdik diýip Ahmadow aýtdy. Häzirki wagtda Azerbayjanyň saklawhanalaryna saklanýan mawy ýanygyň mukdary 3 milliard kub metre barabardyr. Bu barada ýurdun ýer energiýa kompaniýasynyň medeniýet wekili Evraziyanete gurrun berdi. 2017-nji ýylyň fevral aýynda Eýranyň Milli Gaz kompaniýasynyň bir wekili Azerbayjana Eýranyň üstünden aktyrylýan gazyň müçbüriniň ýylda 6 million kub metre deňligini aýtdy. Şonu Eýran medeniýetine peýda bolan habarlarda Aşgabatyň swap ulalyşy esasyny Eýranyň üstünden Azerbayjana we Ermenistana iýermegi gödeňinde tutýan mawy ýanygynyň mukdaryny ýylda 15 million kub metre ýetirmegi teklip edenligi barada habarlar peýda bolupdy. Aşgabat bu ýagdaýlar boýunça resmi beýanat bilen çykyş etmänini. Galibertede Türkmenistan bilen Azerbayjanyň arasyndaky 3-nji taraplary hem gyzyklandyrýan Transgazar gaz geçiriji boýunça gepleşikleriň häzirki ýagdaýy barada hiç ýyly detal ma'lum näl. Türkmenistan bilen Eýranyň arasynda häzirki wagtda gaz dawasy boýunça halkara arbitraj sud prosesi dowam edýär. Şu ýylyň awgust aýynda taraplaryň esasy neft gaz kompaniýalary birek halkara arbitraj suduna beripdi. Türkmenistan 2017-nji ýylyň ýanwar aýyndan başlap Eýrana gaz eksport etmegi besedipdi. Ýöne halkara bilermenler Türkmen-Eýran gaz dawasynyň iki ýurdun arasynda swap ulalyşyklaryna täsir etmänligini belläpdi. Azerbayjanyň türkmen gazyny import etmegine degişli mümkin bolan beýleki sebäpleri boýunça anyk maglumat ýok. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Eýrana garşy girden täze sanksiýalary şu ýylyň 5-nji noýabr güni güýje giripdi.